Ahal vilayetinin Akbuğda etiranın çägine bir ýylyň dowamyny 12.000 tonna dürli ölçegli polat turbulary we demir öňümler öňürýän kärhananyň açylyş dawratyna mejlisiň deputatlary Ahal vilayet we Akbuğda etrapy häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň şeýlede edara kärhanalaryň ýol başlary we hünärmenleri iltilegli ýaşullar mehmen ineler gatnaşdylar. Kärhananyň açylyş dawratyna soňky deputatlaryň belen temlerde ýerine etiren joşgyny aýdym sagallarynyň hoşawady hekim Paykat ummany magtum ule prağı şagaryna atlandyrylan ýerlemizde Mehleman halkamydan baýatýarlygynyň inde ýordamynyň joşgyny ötüşleriniň batky bolup ýürekleri ornady. Kutlu bolsun binalaryň ajaby, toýlu bolsun watanymyň bujagy. Balta beslep şurhem geljegi, arkadaly ahraman serdarmy. Geldi baharımı yarımı Sağol arkadağıma Arkadağı sevdarıma Soňra açylyş dawratyna çykyş edenler milli ykdysadyýetimiziň pazarlap etmegine uly goşun goşjak bu kärhananyň açylyp bulunmagy gelmegi bilen hormat prezidentimiziň edi diýarymyzda gullady we sürmek boýunça uzak geljegi nazarlayan aýdyň maksatly beýik işlerini üstünlikli durmuşa geçirýäniň aýdyň misaly bolýanyny gowunç bilen belediler. Şeýlede bu önemçilik kärhananyň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip yglan edilen gadymy Änew şäheriniň binägärlik keşfine öz boşly gözellik çaýjakdygyna bolan bu ýysançlaryny beýan etdiler. Şeýlede hormat prezidentimiň müdimi ata watanymyzy ötüşleriň täze belentliklerine betäp, rewşen geljege batly adamlar bilen alyp barýan okşyn özleriniň ýürek alkyşlarynyň çäksizdigini aýtdylar. Ahal vilayet häkimliginiň düýpli gurulşyk müdürliginiň buýurmasy esasyna diýsganyň gurulşyk işlerini Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agdasy bolan şanly Bedew hojalyk jemgyýetiniň gurulşykçylary ýerine ýetirdiler. Bu kärhananyň gurulşygyna has sapatyny zähmet çeken gurulşykçylara hormat prezidentimiň adyndan sowgatlaryň gowşulmagy dawranyň has haýaty gaza pursatlarynyň birine urly. Soňra açylyş dawratyna gatnaşan mehmanlar kärhananyň guruluş aýratynlyklaryny tanışdylar. Täze döwrewap kärhananyň umumy tutýan meýdany 5 hektara barabar bolup, bir ýerde kärhananyň döwrewap edara binasy dürli ölçegdäki polat turbulary we demir öňümleri öňürmek üçin öňümçilik bölümi hemde ammarlardan ibaratdyr. Mehmanlaryň tanışlygy ilki bilen kärhananyň edara binasyndan başlandy. Kärhanada zähmet çekjek işgärler üçin äklamatlyklary bolan otoglar göz öňüne tutulypdyr. Soňra mehmanlar öňümçilik bölümi bilen tanışdylar. Öňümçilik kärhanasy Ýaponiýada, Italiýada we Türkiýede öňürilen ýokary tehnologik enzamlar bilen üpjün edilen. Olar demir böleklerini iň ýokary taýyklyk bilen kesmäge, ýokary ýygylykly keyfşirlemäge hemde halkara ünlülerine laýyk gelýän önümiň tegelek, iňe dördül hemde gönü boşly şekilde emele getirmäge mümkinçilik berýär. Bu toplumyň öňümçilik kuwwatlygy ýylla 12.000 tonna polady gaýtadan işläp, ýokary hili polat turbulary hemde öňümleri öňürmäge mümkinçilik berýär. Şanly Bedew hojalyk jemgyýetiniň elektrik keyfşirlenen ýokary hili turba hemde turba öňümleriniň öňümçiliginde Russiýa Federasiýasynyňky Magnitogorsk hemde Severstal, şeýlede Gazagstanyňky Kazmet demir kärhanalaryna taýýarlanýan poladyň ýokary hili çyýmmalary peýdalanylýar. Erkwata Şanly Bedew hojalyk jemgyýetiniň öňümçilik toplumunda galanglygy 1,5 mm-dan 4 mm, gowrumy 33,7 mm-dan 114,3 mm bolan polat turbolaryň 14 görnüşi, şeýlede polat öňümleriň 13 görnüşiniň öňümçilik ýoly goýuldy. Öňümçilik toplumunda ähli işler awtomatlaşdyrylan görnüşde sany tehnologiýalaryň peýdalanylmagy arkaly anyp barýar. Daşary ýurtlaryň öňünde barjy öňürjileriniň häzirki zaman tehnologik enzamlary öňümçilik tehnologiýasynyň ähli tapgyrlaryna mümkin bolan az serişde we zähmet sarp edip ýokary netijeleri gadanmaga mümkinçilik berýär. Türkmen telekaçylarynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan hemde eksport üçin bildirilýän taleplara laýyk gelýän senagat öňümlerini öňürýänlikleri gowunyjydyr. Bu öňümler gurulşyk işlerini esasy serişdeleriň biri bolup, uly meşhurda peýdalanýarlar. Bugun edi diýarymyzda anyp barýan giň gerimli gurulşyklarda, durmuşa geçirilýän iri taslamalarda ýerli öňümleriň peýdalanylmagy ähli talaplar üçin ykdysady taýdan bäh bitliler.
guruluşçular üçin zerur önümin amatly bakadan satyn alynmagy, önüm öndürüjiler üçin bolsa haritleri yerlemek üçin geljegi uly bazaryň bolmagy mümkinçilikleri ýol açýar. Bu ýerde Gorabap kärhananyň işe girilmegi bilen 60-a golay täze iş ornları dörer. Dawratnaşanlar halkymyzy awadan durmuşda ýaşadyp, ýurdumyzy güllä bitişleri betip, oň ýer ýüzündäki şan şöhratyny hasa belende götürüp, şular ýaly ajaýyp Gorabap kärhanalary gurduryp berýän üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdarymda alkyş we hoşalyk sözlerini beýan etdiler.